Assalamu alaykum mehriban dinleyijiler. Oturdum sagaman. Bir hem oturt netibedenden. Geçilen yol diýip seredip oturdum. Ýok, bu gezek başga gepleşik. Elbetde siň bir näçeňiz haýyş etdiňiz. Wonjalanlar da geçilen yol gepleşik her bir tanytyp durman görýär. Ýöne ýaşdyň we dişgärler we töweleme aýdymçylar, artistler, hudojnikler, umumyň sadanlar. Elbetde şo ýaşlar barada bir gepleşik açaýan diýip bir näçeňiz ilgiderli ýazdyňyz. Benim şonu gödegine tuttum da täze gepleşik geçmeli ýol. Elbetde sungatda geçmeli ýol atdy täze gepleşik. Bu gepleşik hem mehribanlar Änew şäherçeden Maltumlu obasyna elbetde uly bir sewda toplumadyr. Umytly sewda toplumy. Umytly market umumyň şoň aşagyna norunjy gatyna täze bir kafe açylypdyr. Töweleme Umytly kafe. Bizemine ilkinji mihmany bolatýar. Bu gezek mihmanymyz ilkinji sany estradamyzyň görnükli ýylları, erir arkadamyzyň yglan eden türkmeniň altynasır wätleşiginiň ýeňjisi, Türkmenistanyň halk artisti, döwrümizden saky jepbary Hajiýal Mammedowyň ýa şäherlerinden biri Türkiş Amanyýly. Türkistan hoş gördük. Hawa. Näle ýagdaýlar? Oy, Hudaýa şükür. Öý içeri. Allah döne. Sağalar zigilenme. Hudaýa şükür. Oy. Mamaş gowmy? Hudaýa şükür. Köp salam diýgen näjeme. Yani. Türkistan ilkülenen hem geçmeli ýol gepleşiginiň ilkinji sany bolup birinji mihmanlar gatnaşýan tüýsürekden gutlaýan. Hawa. Bugun hem geçmeli ýol gepleşigimizi Wons Alna Nazarowyň topary bilen şeýleden ýurdumyzda belli meşhur studiýalaryň biri, ogadan şekil studiýa Didarzanyň ýolbaşçylygyna ýalgy edip otyr netibedenden. Bu gepleşip bir gowy gepleşip bolar diýip umyt edýär. Nesip bartanda. Hawa. Türkis bir gepleşiň başyna gyýytka köp durmak gerek gel. Bir maşgalaň barda bir bellek geçdiň. Men tanýan seni, tomoşaçylar bir içkiňi tanasalar da näçinji ýylda doguldyň, ýerde doguldyň, mümkin bolsa şonu bellek geçer. Bale. Men Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň birleşik obasyna 1990-njy ýylda dünýä indim. Maşgalamyzda 5 saga, 3 gyz, 2 oglan, özüm körpü. Körpemi? Şondan da dama var, ýaňaçyň bar, bir Petir söýgen ýazak ýalpylap berdiýän töweleme. Eň hordum abi. Hawa bilýän, hordum. Ýaşyny etde gülen adam rat. Töweleme, gaty gowy. Türkistan bar, şu gepleşiň ilkinji mihman bolup gatnaşýan özüm nähil täsir edýär? Ne, onşa, ilkülene sawol, taňra ýakda. Bul nesibe. Nesibe. Men täk şu gepleşiňden aşak bolýandan bilem, okdum bilem. Hawa. Toyda bile bolduk. Ara toyda Perwan Hamrat, bagşymyz bilen bilelikde toy bolduk. Şonda ne, şeýdi. Şunyal gepleşik aşak bolýasybini nesibedenden. Nesibe aslında ilkinji sany başlap, sunuwa işler gatnaşmaly. Olam ne azık bir toylar bilen başa gaýra. Az soňrak gadaýyldy. Düşündüm. Senem nesibeňde düşdi. Hawa, Allah za, nesip bolsa. Hemmemize abra ýetiren gepleşik bolsun Allah. Hawa şeýdi. Ine Türkistan häzir bir aşakda berjek sorawlar da aňartyna sunuwa işler bamy, ýokmy diýip tomoşaçylar aşagyna ýazar. Ýazma kalaşyň jogabyny berer. Aňrymda bamy sen aslında sunuwa işler. Men aňrymda ýok. Düşdüm. Men hiç sunuwa işler ýok aňrymda. Dogry. Men aňrymda garratan, gargy tütük çalar eken. Şeýlem. Kim diýerler oňa? Men garratan alty. Garry tütük çalýan eken. Ba. Onun şo wagtlar diýe, şo döwürler. O adamlar da üşen eken ýa-da garry. O baratynda da. Öyle şu garry tütüki erkedip. Hawa, salyan eken. Elbetde. Onu oğlan ýaşullar da diýe. Gurun berýär däme, garratan çalyp durup dönýär garry tütük. Düşündüm. Onu hem nesilden nesilli şeýali. Gaty. Allah. Sen ýöne Türk watanyň gulluk gorjuny dinenden soň başladyň oýdýan. Din. Men öňe görem okdum seni. Ine gara sunwata gelsin diýsin. Ha bir ginäýlek geldim. Meninni sunwat Ine şu aňyrda çagalyga barmaly. Çagalykda her bir çagada gatna ýa dutara da gatna ýene de. Ine bir Türkmenistan halk artisti Anloş Muratov diýen bir gowy sözi bar. Sen näme sunwa men şu çagalykdan höwesem mady ýene sen onu diýe bolanok diýe ol. Halipa şey diýe. Haçan seni aýdymay halk köpçüne çykyp ikrar edilýän diýe. Şonun bärini alynýar diýe halipa. Mene dogry jogap mykanyň. Sen kiçikemne menim dogry maýsym kiçikemenim mektepde klasaşym bilen annamyra satira bar. Şonu oýnaýar kiçikek. Maňa da bir şäher, gowy kiçik mektebin içinde bir
gepleşik ýene bir zatlar bolsa men satyr oýnaýardym, pastýandy. Düşdüm. Bir ýagşyk bir klassdaşymma, ola poşalok bakyryň roluny oýnaýar, menem ýanky nemäni oýnaýardym dary. Dogry. Düşündim. Men diýjek galançydym, gullukdan bärine laýaly. Bolýa. Hawa ne? Näme sebäp bolu, näme esasynda? Men ine 2009-njy ýyl Watan gullugyna gitdim. Şo taýda men eýem gulluk etýände görüm. Aýdym aýdýardym ha. Aýdym aýdyp. Ne? Türkmen awadyna çykyp başladym. Ha, gulluk edýän döwürler. Öylemi? Ha. Şo wagtlar. Eýýän diýäň. Hawa, no. Şo wagtlar dörezçilik bilen. Ha. Şo taýda aýdym taýda. Hasam. Gir şuradym. Bir suradım. Gullukdan geldiňini. Gullukdan geldim. Ýöne gullukdan gulluga gitmäkämi men ögrenýärdim. Ha. Toýada da çykýardyňmy? Toya çıkamakdym ýöne utanjaňdym men. Ati, onuň ýöne ögrenýärdim. Indi öwrenýäkä. Siziň esas ilkinji halipaňyz. Ha, siz bir ýykyn etdiren halipadan bir mysal üçin bir halipa az ýykyn edýärdi aýdymçy. Aýratynam aýdymçylar. Ýa bir sadandan gany bar öwrenýärler. Dogrudan men geldim. Ine şol gaty dogry biledin. Yusuf Mahmudov diýip bir men halipama. Şeýlemi? Hawa. Ol gulluga gitmäkämi maňa öwretýärdi. Onuň gullukdan gelemden soňam öwret. Sadan näme aýdymçymy? Sadanny. Sadan çalýar, gitara da çalýar. Tuwelemi? Onuň çet gullukdan geldim. Barmy şu wada? Hawa. Yusuf awa. Assalamu alaykum diýen Yusuf awa. Hawa. Halipama. Assalamu alaykum. Zaryň sag bolsun. Hawa, tuwelemi? Aha. Onuň gullukdan gelem soňam halipa öwretdi maňa. Ondan soň Nariman Mahmudov. Nariman. Hawa. Şahir ağa. Hawa. Mustaýda tomaşaçylar Nariman zany bol giňişden tanışdyraýaly. Nähriman tomaşaçylar Nariman ide kim kendi oturma Nariman Nur Muhammed Merezow bir näçe aýdymlaryny sözlerini ýazan Nariman Mahmudov ağamyz. Mahmud sportsmen inem ýatly ýok. Sportsmen. Indi tomaşaçylar ýatly daýaly Nariman ise kim kendi oturmasyn. Nariman Mahmudov diýilen ağamyz tuwaram hem sportsmen hem pehliwan öýdüp biziň meşhur halipa wagşymy ustadymyz Nur Muhammed Merezow bir näçe aýdymlarynyň sözüni ýazan Hacı Mehmetov aýtdy ýa bir näçe aýdymlaryny Türkistan özüm aýtdy. Narimanjan ağam ömrüňi uzak bolsun. Hormatyň beýikdiräň, gowurýandyr. Aha. Hawa. Narimana duşdum. Hawa. Onsaň? Onuň ağam şeýdip gollap edip, şunu aýdym ýalar beýdelip, şeýdip goşup gelen. Alyp gaýtdymy seni? Hawa, men onuň bärik. He bärik alyp gaýtdy. Ha. Onuň şeýle. Şunu ýaly gollap edip, sag bolsun. Şeýdip goşup gelen şunu Ay adam käsem gaderler Nariman sen bir süňkü gowulan ağamla. Bilenem dogan. İkisi ha? Hawa ratnoy. Haýty söle. Yusuf ingullary. Ha, onuň Nariman. Nariman körpeleri. Ha, tuweleme. Gaty gowy. Şeýdip onuň Yusuf ağamyň, Nariman ağamyň Hawa. bir gollaw bilen Hawa. ýoşuk bilen köçäge girip başlady. Hawa. Daýyş köşek goşup gelen. Näçinji Türk aman geldi onuň? Sizi esas ýüzüňi tanadan aýdym. Men siz haçan tanap başladym di. Bir kino düşdüňa bir gaý bilen gök gassyndy. Kinoň arasynda bir kliwň bar da täze zamandamy. Hawa. Täze zamanda diýden ýalňyş boldy. 14-nji ýyl. Näme aýdym şonu? Yar gelýär. Seredin, Yar gelýär. Dayna na nay nay dayna na nay. Dayna na nay nay nay. Ana men şonu näme mapşa tanamak men hiç şeýle. Bu jagada kim kan aýdy? Sözi wadylar, sözi. Ýatlamdy bara birçe. Ho aýdypdyr ha? Çıktım dostlar şähere, duşdum güllek bahara. Çıktım dostlar şähere, duşdum güllek bahara. Duşuşmana gellisim, ettin älim bahana. Duşuşmana gellisim, ettin älim bahana. Seredin yar gelýär, siyah zülpü tar gelýär. Seredin yar gelýär, siyah zülpü tar gelýär. Ey Türkistan ömrü uzak bolsun. Näme deliten ustady, ona gepleşiň dogam eder. Ýanky ýerine ýetiren aýdymlar bar ha. Pes saý aýdymlardan ýylyny bir kisan aýdymy tomaşaçylarymyza ýetiräýeli. Onu gepleşiň dogamy siň
dogam etdiňizde, men dogam etdiňmi? Dogam edýär. Mehribanlar, ediz watandaşlar, hormatly dinleýijiler, aýratynam Türkiş Amangerli FM dinleýijileri, men dinleýijiler. Gepleşik Hujaga şehrine Türkistanyň ýanky zany sesle ýerine ýetiren aýdymlaryň iýdi giderli iki sany dinläp bererdiňiz. Sırmı sana söyleyin, söylemesin yürü ağlar civanım. İnni seni nerelerde gözleyin, söylemesin yürü ağlar civanım. İnni seni nerelerde gözleyin, gözlemesin yürü ağlar cimanım. Ey konuşma nenem bugün min bilen, min bilen, min bilen, min bilen. Güllü köynüp geysin kadın min bilen, min bilen, min bilen, min bilen. Ay sığıca seyran etsim sen bilen, yüzün nuri şöyle salar cimanım. Ay sığıca seyran etsim sen bilen, yüzün nuri şöyle salar cimanım. Cimanım, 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 yüzün nuri şöyle salar cimanım. Cimanım, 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 yüzün nuri şöyle salar cimanım. Koylarım uzinir dillerin ince, kamatın bakarda açılan unça. Vada verdin çoranımdan oğrinca, sadanıp yanıma gelir cimanım. Vada verdin çoranımdan oğrinca, saklanıp yanıma gelir cimanım. Ey konuşma nenem bugün min bilen, min bilen, min bilen, min bilen. Güllü köynüp geysin kadın ring bilen, ring bilen, ring bilen, ring bilen. Ay sığıca seyran etsim sen bilen, yüzün nuri şöyle salar cimanım. Ay sığıca seyran etsek sen bilen, yüzün nuri şöyle salar cimanım. Cimalım, cimalım, cimalım,
şükretalar cemalım. Cemalım, cemalım, cemalım. Yüzün nuri şükretalar cemalım. Yüzün nuri şükretalar cemalım. Yüzün nuri şükretalar cemalım. Sen ay bolsan men gün bolup gel doğru bilecek. Sen ay bolsan men gün bolup gel doğru bilecek. Sine deli aşk bağına lelem yürek çalacak. Sine deli aşk bağına lelem yürek çalacak. Juan görkün bevlyali durkun bilen nağışlay. Juan görkün bevlyali durkun bilen nağışlay. Hayalim sen edineler sevin bana bağışlay. Hayalim sen edineler ödüm bana bağışlay. Yakınlaşsın yüreklerimi aşk mehrinden doyalı. Yakınlaşsın yüreklerimi aşk mehrinden doyalı. Dine zeyvi kanamadı lelem sana koyalı. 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 Peki yankıcı yerine etiren aydım o köp sağ var tamaşaçılarım govorundu. Abi canı ses söylüyor. Başka da var ya. Inni Nariman'ın sözlerini ben arada bir aydım o esittim yaman govorttur. Bana dinlettin ha. Onun Nariman'ın sözlerini yerine etiren aydım lan. Barınzi ilki Nariman bir aydım yat berdim ha. Aha. Näme Söýüsüm gelýär sen diýip. Aha. Olam ha, mesela çünkü hinglersem most ýadyňa da düşmem mümkin. 13-nji ýyl aýna aýtdym da. Aha. Neme? Sen arkayım bu 45 geçmeli 45 teňip etmeşiňdir kısa. Söýüsüm gelýär seninle aýdym. Wah, meňem söýüsüm gelýär. Akbalım akbala bağla, söýüsüm gelýär seni. Yüreğimi yüreğimde koyup, duyosum gelýär seni. Ýatmasty bilýän bulaydymy? Berekella. Narimanjan ömrüňe dok bolsun agam. Sağ sağ bolsun. Inni Türkis. Nariman agam seni sınwatdyň arenesine saldy. Girdin. Doğru değil mi? Ben özünü görmeli.
Awa. Şunu şeýle de. Awa. Elmede ama halipeden kaptırma durup durana. Awa. O net bunu deyip durmam öz işi arada herkimin. Awa. Inni Nariman'ın soň bir näçe bir yardım eden halipeler vardır. İşlesen dostlar vardır, kardeşler vardır. Sebäbi o taýda zähmet ýetirdi Türkis. Awa. Dogry belledin. Kimler bilen? Ne halipalar bilen. İşleşen halipalar mene Süleyman Garabayew, Ha, ustad agam. Oradyerli Baýçyw, Wah. Döwran Hanyaliýew, Döwran Zan, Berdimurat Jaňlyýew, Zana. halipalar Böyle. bilen işleşdim. Döwran Zana ýagam çally. Awa. Onuň Anurman Ataýew. Anawran Zan. Awa, olum ýa. Eldarın tadannaty. Awa. O Anurmanam işleşdik. Indi Bayramzanam ýatlamar bolýar. Kullukda sağlo. Bayram Zan. Bayram Allah'ın uf. Ha. Bayramdan işleştik. Onu häzir hoşçumyny işleşip. Hoş geldin. Hoş geldin. Türkis muskatda. Türkistan emmedim tanýan tuğulamy. Bular bilen Rahmanzan maklaryny etdi. Ha. Rowşan magan barabançy. Awa. Aýal idare olsun ya. Duyup çalýar ya. Awa. Ýaşap çalýar içinde. Sada olanlar. Onuň saz ýa-ki Kogus Galiýew bilen köp aýdymlar. Aranjör kolamly, kompozitor. Ha, Kogus Galiýew kompozitor. Awa. Sada olanlar hemmesi. Awa. Wi kursaşmy Cemşit Baty. O Jamşit bar o, Jamşit san kursaş bat gören. Cemşit san bilen. Seýdem. Aýdymlar ýa-ki. Numara Türk halipeler ýatdadyk tuğulamy. Sana yardım eden ustadlar bar, janlar sağ bolsun, ýitlenmeden, dostlanmadan, agalanmadan. Şundan soň bir ýygylar üstan aýdym diňletek näle bar. Gurrundur. Ýöne bir topar diňleýiji demedi bar ha. Yaman köp gurleres gonzalanlar. Diýmediler aşaňdan. Soň üçin mehribanlar ýygylar bir üstan aýdym. Getmeşiňden myhmany, meşhur aýdym şeýme. Türkiş Amangelliýew ýerine ýetiren, ýangy ýerine ýetiren aýdymny tomaş etdiler. Zany da elbetde. Halgını baycan yadilan hati güne ölümdödürlenem görmewün gati görünenne tecen ovamın şeti dostlar düşse ağlayan görünenne tecen ovamın şeti
yaşıyorum. Ne diyeyim sen gene, yapmay bilirim. Aşığın mehri, seninle yaşıyorum. Ne diyeyim sen gene, yapmay bilirim. Aşığın mehri, kara gülleri, şirin sütleri, bal şeyle mehrim, yapmayı beni. Kara gülleri, şirin sütleri, bal şeyle mehrim, yapmayı beni. Yeah. Kara gülleri, şirin sözleri, bal şeyle mehrim, yapmayı beni. Kara gülleri, şirin sözleri, bal şeyle mehrim, yapmayı beni. Arzu etyen gülüm dedin çekmeni, mahmal yorgan bilip üstün yapmani. Gerek bana oğul gerek önüm yapmani, boynen bir kıymerim dedi yükteni. Gerek mi sen kuyruğa var bana oğul gerek, yanmış ayları çekedik öteyin oğul gerek. Gerek mi sen kuyruğa var bana oğul gerek, yanmış ayları çekedik öteyin oğul gerek. Yakın şirin sesin yoktur her kümde, kaysı gülüm iyisi var canım hakkında. Yukayıp seyle çıkay bakarsan kında, havaların düğmeni düştü turkunda. Gerek mi sen kuyruğa var bana oğul gerek, yanmış ayları çekedik öpeyin oğul gerek. Gerek mi sen kuyruğa var bana oğul gerek, yanmış ayları çekedik öpeyin oğul gerek. Minnet bizi bu hiç yoktur insana, güldürme güler yüzün aydır asmana. Anan gülüm sana kuvvet aylan yakanda, seni doğul verek karışan duyana. Gerek mi sen kuyruğa var bana oğul gerek, yanmış aydır çekedik öteyin oğul gerek. Gerek mi sen kuyruğa var bana oğul gerek, yanmış aydır çekedik öteyin oğul gerek. Gerek mi sen kuyruğa var bana oğul gerek, yanmış aydır çekedik öteyin oğul gerek. Gerek mi sen kuyruğa var bana oğul gerek, yanmış aydır çekedik öteyin oğul gerek. O aydınlar, canlı ses başka oluyor da. Ünlü Türk söyle sorup, adamda maksat oluyor. Ulur maksat etmesen, öňde maksat koymasan, sen belli bir belentlige dırmış bilen ok. Indi sen öňde koyan maksadyň gelecekde sen sungatda özüňi näildirak sungat işgärip görýän meselem. Bir halk aýdymçy, bir halk aýdmaýdy ýa-ni bagyş höküminde görýän özüňi ýa bir
estradnik görýärmiş onu. Gelecek öz maksadym var da adamlar. Dogry dämi? Awa. Şo barada da öýtüp gaýdaýsy. Awa. Gatlyk dogry. Ýa-kynny maksat diýende men näme çağalykdan gaýdasym gelýär. Ýa-da. Awa. Mesela üçin özüňe de berilýänler Awa. bitede çıkan. Ulanňda oglum näme boljak? Kim boljak? Awa, kim boljak? Adam boljak. Näme bol istesek? Awa. Awa, näme ter gowerýän? Awa. Awa. Onun sonra çağada maksat üze şu wagtdan döreýän Awa. Men aýdym soljak, bag soljak. Hmm. Diňe şu maksat nenem şuny için ýaşaýanlar. Geljekde de nesip bolsa Allah halasa. Diňe şu aýdym zadym bilen. Allah jan. Garraýança, garra adam bolup bir aýdyp bilýänlere jämi senni. Şu aýdym zadym ýaşajakdy. Şu siz Türkmenistan halk artisti Halifa Akşem Hacı Mehmet'in bir dörejülüğünü ýakyn edýäňizde şoň ýolundan, şoň stilinden ýaýatsa. Şondan aýdýar. Halipani Hükman. Ýatlamasak bol. Ýoluny ütkedersiňmi? Ýok. Şu ýoldan gidersiň. Şu ýol. Birden ýa-ni şu ýoldan sen diňeýjin ýok. Inni bil ütködöýün ütködüp bolýanlar däller. Ýöne ütkeden aýdymçylar bar. Bolup biler. Ýok, Hacı Mehmet bu şähertlerine degişler, başga otomobilçilerde bar da. Derde atlanıp duracak Awa, ýerler. ýöne bizne Halipamyz, Hacı Mehmet şähertleri. Onuň tejen ýorlyp bir ýolmy bar da. Onuň tejen aýdymlaryny aýdyp opşomunni Sat halipalar bar. Awa. Nuriyat Tokayev, Awa. Ulumalik, Kiçimälik, Nur Slotty, Taňa Bagşy, Dört yıl hesret. Kakızan, Nuri, 4 yıl hesret. Görýärmi halipalar da ussatlar, Kakşnalar. Kakşnazar, legenda. Awa. Ahir, Nur şuna ýatsyn, Kakşnazar. Kakşnazar diýende bir zat bellek geçeli. Açyň üstüne durup geçeli, düýnüň TikTok efir açýan, men käwat öz dinleýijiler bilen sorajak, alşýan bolýar. Şonu maňa bir näçe tane adam haýyş etdi. Gonç bir gaýrat etdi. Öz gepleşinde bir Kakşnazar barada da bir büyükmanla bir bellek geçerken. Inni siz Kakşnazar barada öz pikiriňizi aýtsaňyz. Halipaň dörejülüği barada. Kakşnazar Halipa men köp toýlarda bolduk. Gabatlaşdyňyz ha? Kän toýlarda men gow şeýli aýdan ýerlerini dinläp gördüm de Halipa. Saatlyk bilen. Saatlyk bilen ýerine ýetiren ýerlerini dinledim, kän dinledim. Döwran zanam kän ýanynda çalda. Awa. Men döwrana Gelmezmi aýdym döwran işden aýdym da. Ay köp demeler remeden ay işler onu döwrana diýenler agam barın söýle sen sag bol Halipa diýen. Köp toýlarda, dawralarda şu Kakşnazary men dinläp gördüm diýip biljek diýenler. Şeýle bir aýdan ýerler bar da men dinläp o Halipa ütköş. Men ara Türk şol adamy şu adam men telefonumda bar aýdymlarly. O sorak aýdymlar bol. Näme üçin ýadam ok ben şol adamdan. Şoň bir aýdýan sesinden men ýadam ok hiç giri. Ol Halipa da Allah tarapyn ütköş sesli wagtda Halipa. Ya Aydal Ataşgül Muradow. Ana Halipa. Ana kompozitor. Ana adam. Ataşgül Muradow kim diýýäni bilýärmi? Ozan diýýär. Öz sözünü özü ýazyp, özü sady erkedip bilýän adamy ozan diýýär. Atas Halipada gat kän aýdymlary goýup gidenler hakymda. Ädiren köp aýdymlaryny aýtdy Atas Halipa toýlarda. Indi men näme diýjek bolýan? Size şu halipalar bir toparda döredip gitdiler. Dogry da men diýär. Bir topar eserler müňläp aýdymlar döredip gitdiler. Siz ýene şonu gaýtadan, eger şoňa öýkünmek gerek gelin, täzeden özüň bir öwüşgünler bir ýerine ýetirip bermeli. Gatkan da döredip gitdiler. Dogry dämi? Indi Türk sen tuğlama bir näçe ýyl bäri türkmen toýlamyzda hediler berdiň tuğlama we dinleýijileň bar. Inni diýer ustaýda sen toýa çagyrýan ýok seni. Toýa çagyrýan ýok. Hiç ýeri. Arada bir aýdymçylaň bir aýdy, olam halipalyk derejede ekonşany gutlawa çagyrýanym ýok, bir toýmam ýok diýýär. Olam ödümden istemedim diýär, ýene etdim diýär. Oňsoň ay boram giňerek goý, Hudaý bolar çagyrýarlar diýär. Men näme diýjek bolýan? Allah jan bolmasyn. Allah jan hiç we sunat ýolyny bidireme. Dostum, ýöne aýdary
Toya çağıryan yok seni. Düşdüm. Näme derdim? Maşgaranama bir zat eklemeli. Durmuş dowam edýär. Inni şu an soru. Barıncı yedek soru mağa berilip. Ön gabat gelmedin gara? Gabat Ulan zarlanar ber ýaşa Ulan soru. sana ne barıncı yedek ağa mağa Ayda. soru berdin. Aýt dost. Men şu arada opşa pikirem edip görüm. Hmm. Dine men aýdym sag bilen ýaşamaly. Hmm. Şo diýilýän gün gelmesin. Hmm. Men gelen soň ondan näme pikir etmem edämiz. Dine şu an Allah san şu aýdym sag bilen maktadym şol. Men halka hyzmat edip toýlaryny sow saat boşup geldim. Allah zan hiç wagt sunnet ýoluna atyň büdüremesin. Allah zan zanyň sag bolsun. Eri arkadan amadan arkadaşlar gahryman serdarymyň şaher paýlarına münasip bolmagyň arzu edýän türkmen halkynyň bir ogodan bir pommaklaryny, gıýňaçlaryny bagşyň egini atyp şolar arly toýlary dowam etmegini arzu edýän Allah zan. Näme? Sag ol. Bu ogodan arzulardan soň ýanky ýerine etiren aýdynlardan iýdigderli goýberýär. Awa. Onda mehribanlar ýene gepleşimiň mehmany Türk Amangellifin jany sesde ýerine etiren aýdymlaryny şu jagaşy ýerde ogodan şekil diýdajanyň haýşy diýip diýdajan goýup berýär. Severim seni yaşayan ömrüme Boş seni de beni de bakleder Gözüme gözlerim karayan dövrünü Sendin halimi sayladım yarım Severim seni yaşayan ömrüme Boş seni de beni de bakleder Gözüme gözlerim karayan dövrüne Senin halimi sayladım yarım Sözlerine sen Tomasım aşım yadım olursun Bana gereğim diyerin seyerin Yüreğim zeyermen cennetin Meleğim diyermen İnne baktım varsın Sana gereğim diyerin seyerin Yüreğim zeyermen cennetin Meleğim diyermen İnne baktım varsın Severim seni ömrümün ahiri Boş sana da bana da Allah'tan Olursun zühredey sayladım aşığım Senin halimi sayladım yarım Severim seni ömrümün ahiri Boş sana da bana da Allah'tan Olursun göklüdey sayladım aşığım Senin halini sayladım yarım Sözlerine sen Tomasım kışım yadım olursun
baktım vurdum. Şadılaycı rayın bilen vurdun bana duvağın. Erki senle bu canımın kendimine meleğim. Feridatlar deren yali gödörlükte gidegin. Bilmen lala sendenin. Sen yüreğime ne kurlendim. Sevim aytmak geldi yollum. Ehtiyacım bir kemallım sen kıtar. Aşk derdinden tel ve bollum. Geceler yanlı boyunum. Sen sevime şükre zallım tel bitar. Kendim sana ömrümden ki levdim dinle bu geptin. Namız hayat sadalıktan yorulan sen edeptin. Dünyada yeke arzun çekilmedik ne çektin. Köngül isteğin taptın. Sen yüreğime ne kurlendim. Sevim aytmak geldi yollum. Ehtiyacım bir kemallım sen kıtar. Aşk derdinden tel ve bollum. Geceler yanlı boyunum. Sen sevime şükre zallım tel bitar. Dermanı yok dertli başım. Seyen karnım neylesin. Sensiz dilim sevlemesin. Koşu çeşmim görmesin. Ey Lukmanım halas eyle. Şınıklasın koymesin. Bilbil gülün saymasın. Sen yüreğime ne kurlendim. Sevim aytmak geldi yollum. Ehtiyacım bir kemallım sen kıtar. Aşk derdinden tel ve bollum. Geceler yanlı boyunum. Sen sevime şükre zallım tel bitar. Aşk derdinden tel ve bollum. Geceler yanlı boyunum. Sen sevime şükre zallım tel bitar. Sen sevime şükre zallım tel bitar. Inni Derkiş.
sen esasy Halipan Türkmenistanyň halk artisti Hacı Yalmamedow. Awa. Hacı Halipa size bir maslahatlar berýärmi? Şu şeylere aýt. Ya bir aýdym ýalňyş aýdypsyň, şo näme şu beýdip aýtdyň zat diýýär. Sen aýdym ödünki däl, Halipa bolanna. Awa. Şolar ýalak bir gyzgalaňly çekeleşik zatlar bolýarmy? Men şonu çekeleşik zat gowy ýa. Düşündüm. Mhm. Kolýar. Halipa sağ bolsun. Köp zatlar öwretdi. Ha. Ýa-da ene köpçülikde näýli? Hmm. Özüň alyp barmaly. Näýli aýdymlar aýtmaly. Ha. Şeýle bolsa, şeýle bolýar ene şunu ýaly. Hmm. Sağ bolsun. Häzirem Halipa maslahatyny beripdi. Taňry ýalkasy. Süýämen ýadyňa düşýän bolsa, maýa aýdymy, mart aýdymy Watan Kino teatryna Hacı Yalmamedow martda şol. Martda diýip Hacı Yalmamedow agam dedim bir şähertden bilen konsert beräýäň dedim, tomaşaçylar hedel eder, diňler dedim. Mümkin bolsa dedim, onu bolýa diýip şeýtdi de näýlek boldy. Şo taýda ben Hacıň bir zadyny üns berdim de bir öz gowurýan bir dinleýänlerni maňa maslahat berdi. Ne siz we siziň adyňyz tutdy. Meşhur aýdym şimdi Ferhat Ataýew, Şamrat Hojagulyw, Safar Murat Ataýew. Onsoň başga kim bar şu taýda? Başga da bar, başga da 3-4 sany oglanyň adyny berdim. Köpräk bolýar da o taýda. Meşhur aýdym şimdi Tugolama Hacı Yalmamedow bir ogadan aýdymlar ýerine ýetirip Bayram Begulamow, Ahmet Atajanow we Muhammed Bäşimow we Tugolama känne Hacızanyň ýolundan gidýän oglanlar hemme halk gowurýar, dinleýär, lezzet alýarlar. Mesela sen aýdymdan eziyet alýarlar nämetçe. Dogry dämi? Şoň üçin halk gowurýar. Şoň üçin Hacı agam ömrüňiz ok bolsun. Elmedama ýylgyryp gelýär. Meňe de bar şu gepleşigimi Hacı Yamal kän maslahat berýär. Hacı Yalmamedow Perwan Halmurat. İkisiniň ömrüde bolsun. Perwanam şoň ýaly, Hacam şoň ýaly maslahat berýär. Dogam ýa şu halipalar gonç ýaz şu halipalar baqa ýazanyň da şu arhiw bolup galar şu sen şu gepleşip gowy edip açdyň tomaşa edýän dip mesela üçin Hacı jaňa diýär sag bolsun ömrüde bolýan özüm jaňlaşýam geldi. Perwan Halmurat adam şoň ýaly. İkisi bir gowy ýan agam da. Perwan Halipa. İkisi bir ussat. Her öz ýerini ussat. Legenda. Dogry dämi? Ene Hacı Halipa, Perwan Halipa. Sağ bol. Perwanam gowy ýan ekene. Maňa da köp maslahatlar. Sağ bolsun Perwan Halipa da. Hormatym gatyly. Şo näme demem diýem? Näme demem? Özüň adam bolsaň bolýar şo. Özüň adam käsiniň gowy bolsa, halipalara hormat goýsaň ilki bilen salamu alaykum. Salamu alaykum diýilen söz. Ýok, sağ bolsun. Perwan Halipa da olama gow halipalyk maslahatlar diýär. Meni Perwan jamyna bir gurrun düşüp geçirýär. Agam bilen men gowy ýan agam. Hormat. Sözüň agam göwnüm. Toýda bile boldy. Bilerek boldyk. Şu taýda da Perwan Perwan Halmurat, Hacı Yalmamedow ustatlar ömrüňi uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Bu ustatlara gydadyk. Inni bir Hacı Halipa bilen soň boldy klipim sen özüň etdiň. Özüm etip berdim. Onu ýatlar. Soňa bolly. Näil berdim şo klip. Dogry, men açyk gurrun et. Men gepleşik üçin bar. Men gepleşigimde o türlük bar Türkistan. Men nämem üçin aýtmady. Umumyň öz pikiriň aýt şo klipde. Soň boldy. Sağ bol. Maşa. Taýakan. Gowy ssenariýasyny gowy ýazdyň. Şu wagt. Häzir agýarlar da bir ýarym ýyl bolup gelýär. Bir ýarym ýyl. Şol. Ya häzirim TikTokda täzirikde öňümden çykýan. Köp paýlaşyp urady şu şonu. Şol edil şo klipimi, şo böyle gerlerini onu. Şo taýda, şo ýagynnak gören günümi. Sağ bol abi. Nuriyat sen oynayada, Nuriyat var ha. Neme diýip, näme diýişler? Nuriyat'na yakın millisler Nuriyat, öz şäherden de Nuriyat sen. Uçağda bir ýağışlan bir ýağ, dağıňam etegi, guýya ýağışlay mümkin özüňe mana taýda. Çağa bar titrä benim gıýgyrýanna, mert bol, sen erkek olara bol Halipa, çağdan Halipa diýipdi. Nuriyat sen janyň sag bolsun, ömrüňiz ok bolsun. Sag bolam, taňry elkady. O klip şol aýdymam, gowy. Şol çykan aýdym. Läläme mara Türkmen we tele aýlymda. Läläm, häzir ejem gowy ýaly. Seýleme? Das atdy gowy.
Neme de ba, nur göder. Anam, onu oğluma görýär. Ne ettin ay? Aa, Ben ay. hersin böyle dinleyicisi Aa, va. maskalamda da. Murat tapı da Aynen, oynaýardy. aynen, Murat. Nokra gidip Aa, alypdyk ha. Türkistan derejlikler öňde Aa, maňa esas aýdym täsir etmeli. Men dogry maýdan ustayda bellek geçeýin. Öňeten aýdym klip edem ok. Öňetenlik nähile? Şu adyna sen ben näçe ödürleýän aýdym alýan näler? Türkistan şuna laýyny aýdym diýendim. Gönü. Mesela şu lälami, gönü. Maňa täsir etdi de oraýdym. Täsir etdi. Ya nur göder bir açyk bir değişme ekende. Ýör diýdim şu nokra basyna düşüreli bir açyk bir şolrak barsyn. Halkam bir gowy kabul etdi. Wala, taňyna kan. Sen gowy aýdymlar çykar. Nädip bolsa halk köpçüne bilen meni gowanjalarna toparmy bilen. Owadan şekil wa idar janam öýde bolany bilelikde ýal geldi. Gowy arzulardan soň gowy aýdymlar dowam etsin ha. Didar. Men göz meselesi oturmada edir şu jagas ýerine mahbubanym ýerine ýetirdim. Goýsan gowy bolar ýerine ýetiren terkis ýöne sen goýmaly. Mahbuba mahbuba tenimdeki canım özüm mehribanım tenimdeki canım tenimdeki mahbuba mahbuba tenimdeki canım mahbuba mahbuba tenimdeki canım özüm mehriban tenimdeki canım özüm mehriban tenimdeki canım hayran ettin yarım yeyecek dildarım hayran ettin yarım yeyecek dildarım aşıkların içinde can ödünsün sultanım aşıkların içinde can ödünsün sultanım mahbuba mahbuba tenimdeki canım mahbuba mahbuba tenimdeki canım özüm mehriban tenimdeki canım özüm mehriban tenimdeki canım içinde can ödünsün sultanım aşıkların içinde can ödünsün sultanım mahbuba mahbuba tenimdeki canım mahbuba mahbuba tenimdeki canım özüm mehriban tenimdeki canım özüm mehriban
tenimdeki canım, tenimdeki canım, tenimdeki canım. Mahuba Halipan aydım ha. Awa. Hacı Mehmet. Hacıdan yol var tağım diyen ben ama. Tawar Türkistan yerine Türklerin aydım ona. Türkis. Aslında sen ödün Türkmen halk aydımları aytman goworýarmy estrada aydımlarını. Evet, esasen bir sana sesine ne hilek geliyor. Men Tüňe estradaydım bana diýärim. Ondan soň biraz tejribeň artyp ýaşyň ulanyp etdiçe. Ondan halkaýdymdan ýany, ondan soň bar öz pikirim däre, özümde şo pikir boldy. Ha. Soňundan soň bar başladym, halkaýdymdan aýdyp başladym. Indi nesip bolsa ikisinem estradada halkaýdymam. Kynşana. Ýok, da iş gowy ikisinem. Yine şeyler sonra onu gownun alma var. Sen şu toyda kan bolasa kim? Kan gabatlasa toylarda. Supervizyon ýuwaşky aýyrýardyň. Men şu näçe diýdim ýadyma düşär, aýtdym ýadyma düşär. Kino düşdük gawa klip. Näçe kinolarymda oýnadyň. Seni bir häsiýet bar. Şu sahna çykmagyň gülýär otyrdyň ha. Näme üçin aljyrama häsiýetiň bar? Aýdyp durkan barmary tonu da ähenge de barýan ýöne bir aljyraýar. Ol näme de bolýar? Nämeden bolýar? Masalan, Ýöne öňküllerden azartdyň şonu köpünesde Türkis näme üçin aljyraýan men şo diýänim. Bir zat bady serep, men Halipam Türkmenistan halk artisti Nurçyn näsdim, Oramyra Kulmatova diýär. Sen sahna çykýan ha? Sen Türkmenistanyň halk artisti, sen Halipa diýär. Sahna senki diýär. Sahna çykan soň sen Halipala hormat goý. O arada söz ýok. Sahna çykdyňmy? Men nomra dinlip çykdy ýa-da. Dogry. Sen hiç aljyrma kässet bar. Sen bu diýäniň ne? Mysal üçin kinolara düşdük. Klipleri. Şo taýlarda köp bolýar. Aslannoy toýda men antatkan aljyraýan. Seýlemi? Ha, toýda da şükür. Bir kinolarda aljyraýan. Kinolarda şu ýanky gurly şeýtliýenlerden bir toý sol diýenler bolýar ýa-da bilýärmi öňler. Eywa, yo son kinolarymda bar, girsem bitdim, başdaklarda az, nime diýädi, onu näme menim elbetde artistlerle aýdymçylar, ýöne menim şu aýdymçylardan bir artist ýazak bolýar. Hökman suratda gapdan her aýdymçyň gapdaryna aktyor goýmasa, aktyor aýdymçyny süýremese kynrak bolýar. Düşünýärmi? Yo, sag bolam. Taňry ýalkan. Ýöne sawal janyň sawal Türkistan, nesip bolýar derejekler öňde. Iň ýakyn dostum. İň köp görüşýäniň, iň ýakynyň. Ne maskaran o düşnükli, o däl. Geliniň däl, o geliniňe isteseň istemeden günüňe görüşmen bolýar. Günüňe naharlar iýmesen bu gelinler, awa ýerden saňa baryp kofe beren ok. Dogry dämi? Saňa esas iň ýakynyň. Iň ýakynyň. Toýly. Men şo jaga barışdym. Men mara toýla haýran galýan. Ýok hem öýde men iýsi bar, aladasy bar. Öýde bir firmada da işläp berdi, toýlama bol. Ýöne sen toýa bar, nirak bar kinolarda da görüp, ýanyňdan aýrylan ok ha. Yo, sag bolsun. Ya öýdüm diýäň agam ýanymdan aýrylma diýäň ya öýdi şonu ýa. Indi wara men toýly hem agam. Hem karnyna durýardy. Hem dostum. Agam sag bolsun. Öýdüm toýlydan maslahatlaşma hiç da edem o. Toýly men. Hiç sanam ýogam diýip görmek diýjegem de. Odat diýendi. Iň ýakynyň da toýly. Hakykat iki dost ýaljak toýda bar. Köp şu agam duramaýdan ok bilýär. Ben köpülenç görýän Türkis toýlymy bar, dostlar itkeden agaý diýen, ýa-da oglanlara diýen. Ana tikkimeme öyle dost bilen agasy ýa-da dostly howsy diýenler. Yo, sag bolam. Yo, agam, sag bolsun. Toýly aman geldi. Janyň sag bolsun dost. Görjäň o gulagym şaňladyň toýlagda diýýär şu wagt. Getbeşge barýan diýip ben aýtdym. Aýtdyňmy toýla ha? Aý böyle. Toýjan janyň sag bolsun. Getbeşim hujagasy ýerine sen gowarýan aýdymdan gönden göni ýerine ýetirip berer. Jany sesse aýdan aýdymlaryndan Türkçe.
Bastın yatsın ışka düşüp nedeni Bağımın basanisin ulmaral Baş eğir bir villergem asman demin Söyler yürek dedimsin ulmaral Baş eğir bir villergem asman demin Söyler yürek dedimsin ulmaral Yüreğimde orun tuttun ey gönül Şatlanırdın taşlaştırdın kayıdan Bağış ettim ödümde bolan duygunun Öçme kadın kadisin ulmaral Bağış ettim ödümde bolan duygunun Öçme kadın kadisin ulmaral Yer baymamın bozman atsa yüreğimde Akıl kuşun gitken nedim karanda Şeyle bulur ikin çağda yaranla Kaç günümün yadidin ulmaral Şeyle bulur ikin çağda yaranla Kaç günümün yadidin ulmaral Bakşı aydar kalbim akar yar olsun Şadın gülüm aydın olsun sağ olsun Tarifime şirin şirin sen olsun Sevler yürek dedim sen ulmaral Tarifime şirin şirin sen olsun Sevler yürek dedim sen ulmaral Kaç günümün yadidin ulmaral
bolupdur Jana derdesir Dillerimdir taşdi Qarramanini Gödel yurdum yaşlığıma dervelerey Dillerimdir taşdi Qarramanini Gelin yiğitler mi barış tutmağa Yaşı kara çıkayım havalatmağa Hayyamin halkıma hizmet etmene Yurdumu bir açtı Qarramanini Ay devişseler kıyıp gelinler oynadı Yeke oyun derler direm senedi Delil tapman kadını neyledi Dillerimdir saçtı Qarramanini Dilli almış yaş etmem bakana İster gönlüm gelsin elim cahana Halkının hürmeti bu asırda ne Yurdumu bir açtı Qarramanini Halkının hürmeti Halkının hürmeti Bu asırda ne Yurdumu bir açtı Qarramanini Didar açık soňuny bar, çalt gutorýan aýdymyny dol goý. Sağ dol diýinsin ha. Onu dowam edýär. Degsen Didar janam bar. Didar bilen bar biseret. Didar bilen 2008-den beri tanys. Indi Didar bilen Didar tanys edýärdi. Ahal oşgunda. Menim tanys bolup geldim. Hudaýa şükür bar, bir tanysam oňarmadym. Men tanysym näme girip bilemok. Ritmi. Ha, bu Kakazan vardı. Ondan devlet va, Didar va, güç va, gara oğlanın arasında Karaş vardı. Karaş'tan da oldu. Ritme girip bilemedi ondan. Didarım önümde duruyor da. Ha, Didar. Orada nemedi. Ağam kaytalar veriydi. Didar zaten.
Yo. Zanında. O soda girene muhtar o. Eyvah. Yo diýdi. Sağ ol. Sanyň sağ bolsun. Taňyr el kal. Sen ýazdyňa şunu o döşekli. O diýdarjan sen ýazdyňa. Şu sagat sen ýatdy, mandylan gat görüp arkana aýşyp oturmagyn. Ya sağ ol. Bolýan ustaydy, halife görür de. Ýesik bol. Halife Semih Hacı Yazman Melfine, o Didar, Ayratinem ha Didar'da başga da haýyş edenler kel şonu. Yeni bir sen ýolundan aýdýan o aýdymçylarym bir bilen bir konsert bersen Ayratinimine geçen ksanlaryna meşhur aýdymçy Ahmet Atajan, Bayram Mevlamov, Muhammed Bäşiw da elbetde köprak bolup bir hoş bilmedik oglanlardan ötünç sorýan. Bir öz şagirtden bilen bir gow konsert berdi. Tomaşa sulanmaz üçin. Hacym gözüňe oturdum da. Sanyň sağ bolsun. Inni Türkçeýle soraw. Sen durmuşda elmi dama toýly bilen ikiňiz durmuşyň ýükünüm, gowlugynym, bagty pırtadynam çek gelýän oglan. Bolama käbägiň zany sağ bolsun. Sağ ol. Durmuşda toýly bolmadyk bolsa näme derdim? Ýeke bolam bolsa. Bilen ýa soraňa meňde soraň. Meňdeşrak soraw. Ýok. Ýok, meňdeş däl, ne? Düşünýän, meň üçin Ha o. ýanky sungatdan soň näme bolar zat diýip Ha ýa o. soraw. Ýanynda toýly bolmadyk bolsa. Toýl bolmadyk bolsa diýen bol, ýene men çocuğa bermer bolýan. Toýlsyz. Ya sunwata işlerdim, ama söz ya sunwata. Ýok. Dogam Ýöne ederdim. men toýlsyz. Gözüňden. Sebäbi kiçiligimdenem toýly öýdi, gollap edip menden 5 ýaş ulla toýly. Ha o, biz ýaly toýly. Ondan toýlsyz ýok, men gözüme getirip bilmeýän. Sağ bolsun. Soňra bile agdy ýerje ýene galan ýyllaram bile gülüşip toýlarda şey ýaşamak Allah san Huda ýetirdi. Can sağ bolsun. Türk durmuşda yetmeýänlerdiň sen. Sen söyleme, ne ulaw ýerine ulawyň amma maşgalaryna maşgalaryň başlary abat söyleme. Sagajyklaň we söyleme. Gülýan maşgalaryň geliniň we mehriban käbäň we toýljan meniň ýakynyň. Endi ýekece yetmedim. Bilýän, dädem pahyr. Sağa cennet bolsun. Meni öýürjek bol, meni toý etjek bol. Gaty azap etdiler ay pahyr. Bolam Allah'ın işi. Allah'ın netibesinde yoktur da men toyum görülmedi. Gijram öýlendiň de. Ha o maňlay açyp Maňlaýmy ýa nime mukdyllary gowluň etmedi. Ýok bagym şu ol Nesibe ha? Nesibe kalp ýürek diýip bir zat adam şol ýüregiň oram Allah'tan öýdi maňlaýyn açan güni bolýan eken. Bolmasa men dädem bagyra şeýler toý görkezdim derdi. Dädem pahyr men gördüm. Awa sen 11-de ýaşaýaka. Awa gördüm sen de. Kim? Dädem pahyryň ýoklugy bildirýär sana. Gat bildirýär. Dädem tek gerekdi. Sebäbi menin tägem ödüm çağa duýan ödüm. Özüm kaka bolsaň. Özüm kaka bolsam, dädem meni bolam bolsa, toýum görürüm bolsa, şu durmuşum bile. Hudaýa şükür, toýda çykyp toý soňup gördü dädem. Ýöne intek gerekdi de. Jaý cennet bolsun. Bu içinde ýastyn Allah'a. Şu baka gadryny bilşiň ýaly ýokka ikisiniň tapady bam. Meni dädem aslında bir oğda ýaşaýatdy bilýän. Şu baramda ken pilotrosu elýärdi ay pahyryň bar. Oğlum, Onu barıp oğlandan oğlum arasy bilýän, oğlan toýu ondan bara. Indinde çok gynanýanlar bolýar, dädem gelse bir toýa gidip gelmeli oğlum. Olaram arasy otyr, käwat bar. Indi şu bolan bolsa oturardyň. Bolan bolsa men bara. Oğlanlarym ýa getirip bile oturdum diye oturardym diýär. Bile de oturýan ýerler günnäme ken, sağ bolsun. Oğlanlarym gelýär, diýilýärler. Ýaşy bilemem. Ýöne jaý cennet bolsun.
Nurçun nästin? Aslında Türkistan sen özüňe toýlamy kiňden bir gowy terbiýe gören çağda kan bir ben size görýän bir birek adyny tutup şonu ýaly syýlap hormatlap gurulýar ýa bir käýniş beren görmek bir terbiýe gören maşgala öýränende. Dawul ýok sen maşgalany Tanıyan hemme adam. Ben näme diläsiň öyle mehriban käbäň jany sag bolsun. Dawul. Allah can. Şonna bir ejadegisi bir goşa qasym bela. Siz käbäň üçin. Dawul. Aýdyp berä. Özüm kimdir ýaly giç sarýanlar üçin, toýçular üçin. Dawul. Bilýän eje dostlarym kän goýmadylar öýde meni. Tägelýänçem garaşy ber gaýbany söýde meni. Oğul gider galar eje aýrylyga dözgeler. Adiýatlylar mehrem eni ardylarny özgeler. Är işin boyuna alan ejillemez, nalamaz. İl özüniň şat gününe ejilläni halamaz. Çydamlydyr oğluň eje gögünleri ağlaryn ejillesem iru giç gelip sen gapyňda ağlar. Soň üçin käbelemizin janlar sag bolsun. Allah'tan köp salam diýmem aşa. Yok, mana. Ömrüde bolsun. Dawul. Türkistan, hawa, ýene bir gezek däden Fahir Nurçun näýasdyn? Allah'tan. Dawul. Şoňa berilmedik ömür toýla saňa çağalamaňa da berilsin. Dawul. Hawa, ýene bir gezek käbäňiň janlar sag bolsun. Hawa, meňe adyny köp salam diýip başgalaňa. Gepleşigi şeýdem soňlaýas. Şu gepleşikde bir aýdyp bilmedik zadyň hem şu zady aýda aýsam diýen bir öz ýüregimde goýan zatlaryň hem şeýle gepleşik men öňünden oturup taýýarlyk göremok da göňüňi diýen. Dogry aýdy. Daha sonra näme sora berjegmi? Näli o zatlarym Ona maýdan näler? Yok, dawul amma. Taňyl kan. Emme zat gowy. Güllýal belki hemmemize şu gepleşik awra getirsin. Şu diýdar zanynda bir köp sag bolsun aýdýan. Agam, janyň sag bolsun. Rahat diýsek yok diýen o. Şu adam. Toýunma. Agam arasynda gelip Wagt tapýar. Taňyl kan diýdar zaten. Oşan. Şunu ýaly gepleşikden höwür köp bolsun. Hawa. Ine biz ýaşlara şular ýaly ul mümkinçilikler döretip berýän. Gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman serdamyda köp sag bolsun aýdýan. Goý olaň janlar sag bolsun, işleri rawat bolsun. Dogry aýdýan Türkistan sebäbi elbetde men şular ýaly gepleşikler ýazmany wagtym bar bolsa, onu ikimizden bagtladym. Sebäbi bagtyar durmuşda, arkadaly durmuşda ýaşaýar Allah'tan. Menim sizin sözüňize goşulýan, hormatly arkadaly gahrman serdarymyň janlary sag bolsun. Daýyşky ýurdumyz parahat, ilimiz rahat, asmanymyz asuda, tuweleme näme bazarlarymyzda, sowda toplumynda näme gerek zat bolsa, arkan çağalamyz bar, alyp gaýdyp bilýär. Emme şertler. Şonun uly bagty ýokdur Türkistan. Şoň üçin näme? Mehribanlar ýene bir gerek hemmäňe köp sag bolsun aýdýan elbetde geçmeli ýol gepleşigimizin ilkinji mehmany meşhur aýdym çeýmez estradamyzyň görnükli ýyllady. Edip arkadaly gahrman serdarymyň aglan eden türkmeniň altyn asr wagtlarynyň giňjisi Türkiş Amangellief bilen şeýledene ogadan şekil studiýa bilen bilelikde ýazgy etdik. Ýazgydan ýerimize ýene bir adamyň tak geçeni atlatyk geçense elbetde Äne şäheriniň Magtumul obasyny umytly sowda toplumynyň aşagyny 9-njy gatyna ýerleşýän umytly kafede. Elbetde ýene bir edek hemmäňe maslahat berýän täzeçilerin kafeýi tuweleme awa çağıçyklaryň bilen gelmeli, oturmaly, diýin zalmaly, işlemeli, altynda gün hediret diýin zalmaly. Şoň üçin täze gepleşigi gollamagyň hemmäňeden haýyş edýän mehribanlar intäk ýaş gepleşikdi ilkinji tany. Şoň üçin öz pikirlerini ýazan hemmäňeden ýene bir gedek haýyş edýän. Indikere haýsy ýaş sunuga diýişgärler çağırma muçunna aýdymçy, saganna artist, hudojnik, sunuga tegişli sunuga diýişgärler hemmesini operator, rejissor hemmesem giýýär şoň üçin. Kimi köpräk tesir ýatsagyň men şo mehmanym çağırýan. Men sen hemmäňiz gowurýan. Size men ýigrenme.